Sağa kan ağlamak utanç dediler. Zahil kan ağlamak utanç dediler. Şeydip inni ettik ağlamadlığı, şeydip inni ettik aldamadlığı. Dediler köplükte geğirmek ayıp, dediler köşede saygırmak ayıp, dediler meclise geçmenken törü. Hakkın var mı törün özünden sonra? Yine de dediler ulu olup yaşın, Garacıgıl bilen basarlar döşün. Döşüňe bitdiýençe şolgul dediler. Güneňe geçerler oğul dediler. Döşüňe biten soň şolgul dediler. Döşüňe münasip bolgul dediler. Dediler dünýäde nämedir gıtzat. Üç gerek dediler ussatlar ussat. Dediler ne çakat bolsa da ussat. Dediler çyn şägirt onunum gıtzat. Dediler öwrenip ilkinci harpy. Dediler gomalar şägirdin galpy. Dediler galp şägirdin bolgun huşgar. Emerde şol yerin dişler dediler. Yine de dediler ulamy kiçe. Ölçüňi bilseň de yalvarma kişe. Diňe bir adama yalvar dediler. Onun amadına dil ver dediler. Ayıp derler neden çekmek dediler. Neden yüzün soğan akmak dediler. Yine de iki merde yalvarmak bolur. Dediler inekim atadır olur. Ataňa yalvarsaň galkynar ruhy. Ineňe yalvarsaň kemeler ahy. Kimese şolara taqdim dediler. İşravat yaş uzun dediler. Yine de kenediň tuttular adyn. Dediler gawanma üzgen şöhratyn, gawanma zehiniň izilligini, gawanma öz joran gözelligini, gawanma öz äriň gerçekligini, gawanma öz geliniň alçaklygyny, ne nerlerin gawan, ne sözlerin gawan, diňe oýnak zatda gözlerin gawan. Dediler erkekden belentdir ayal. O nämeçi diýip berdiler sowal. Jogabyn berdiler goturup ömrüň. Ýagty dünýä bilen hoşlaşdyň bir gün. Ayal erojagyn saklar dediler. Feýzüňiň kerem haklar dediler. Çağalaryň iýdir geydir dediler. Şeytevem yaş ömrün köydür dediler. Emma beydip bilmez erkek dediler. Bu havatta pistir entek dediler. 60'dan 70'den geçti de talip. Gözlerin yumdu mu idir ayali. Yattan çıkıp wepa ağırar dediler. İkinciň gözlüğüne algar dediler. Dediler, dediler, dediler kendat. Kevirleri ansat, keviri kıyınzat. Ansatın nimmeler başar dediler. Kıyının başarmakta
şol mukaddes deydiler.